114-nji jelese Fykhy Muýesserden Elhamdülillahi Rabbil Alemin Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain Fykhy Muýesser Hanefi mezhebiň fykyndan, namazdan, dähretden, gusuldan, teýemmumdan, muhtelef ýagdaýlardan bir ýeňiljek saýlanyp ýazylan kitabyň biri. Onsoň elbetde bu taýda bir sorag bolsa bolanmyr, 114-lenji jelese diýip başladykda. 110-njy nirdemiň bir gordan 114-e geldi. Bula geçenki ýyllaň dersiniň yzy bi. Kime gerek bolsa şol 113 jelese hemmesi bir ýerde bir däne kanalyň içinde telegramda bar. Oşa suratynda ol owal instagramda-da bir papka puş edip goýlupdy ony. Ýöne şi internetiň üsti bilen fezaý mejazyda ýehudilere garşy durduk başardymyza görä bu teýsiz gorkakda-da näme şol elinden gelýän şo sen goýan zatlaň aýyrýarlar-da bara bara papkalary aýyrdylar puşalary aýyrdylar o taýda ýogsam ol goýlupdy hemmejegi Otam aparaty Iran Iranyň öz aparatyndan program bernamasy bar kamylan şu taýda-da bar şi. Şu geçen jelesede. O täzelikde-de men YouTube-da-da şo goýup başladyk. Geçenki jelesede-de inşallah güne men tabşyrdym, güne iki jelese başardygyňyzdan goýuň diýip. Indi şol dersiň yzy. Gürrüň sežde-i telawatyň üstüne. Sežde-i telawat diýip nämä diýerler? Kuranda Hanefi mezhep boýunça 14 ýerde Kuran okyp dukaň sežde etmeli ýeri bar. Özüň Kuran okyp otyrdyň, şu aýaty okysaň sežde etmeli. Ýa namazyň içinde şu aýaty okysaň, o bärki namazyň öz seždesinden başga ýa bileleýin şo bilen niýet edip sežde etmeli ýeri bar. Ony biziň türkmen il aramyzda umuman ol bilnenok oň nämedigini. Bizä ol ýumruk ýalak oglan hak bir iki ýyl molla okydyk 16 ýaşda 17 ýaşda. Indi molla okyp ýatsa şonda şi Ikra'a ders aldyk. Idessemâ'uň şakkaty ders aldyk. Oşa aýat sejäni okyman geçirýärler bizi. O nädip okymaly men muny diýen-dä. Onam dogry jogap berenakla. E Hudaý okyma diýipdir diýýär görseň biri. E mende hä şi, şuny okymasyzlyk imtihan bolmaly diýýär saňa. Şijire hakykatdan daş çykýan şo, şo hüjrede dagy biz. Şo ýaş başymda men on alty, on ýedi ýaşyşda iki ýyl molla okydym-da. Onsoň Kuranyň manysyny okardym şonda. Kuranyň manysyny okardym, okardym, ohm maňa eý, Kuranyň manysyny okyma diýemýek diýip aýdardy. Weh. Kuranyň özi gelip düşünmeden şi, muny okyp-da diýäýjek bolsaň, onda dogry kim bolmaly onda? He? Kurany okyp düşünen adam däli bolsa, onda dogry kim bolmaly onda? Şeýle ýani biz hakykatdan daş çykýar. O derde girmäýin. Ozam indi şu sejde talawatyň gürrüňi. Üç ýagdaýda kitabyň aýdyşyna görä aýtma bolýan. Üç ýagdaý orta gelse sejde talawat etmeli bolýar diýýär. Awrasyna bir adam aýy seždäni okysa, diýýän, özi okyýar, ýa okap durandan eşidýär, ýa-da öz okanyny eşidýär ýa eşitmeýär. Düşündirip bilýäňmi o-da? Bir bar, aýy seždäni okyýar, okany özi eşidýär. Sežde wajyp bolýar. Okany özi eşitmeýär, diline alýar ýöne, gözi bilen däl. Ýöne gözden şeýle gözläpdir, okan zady ýok, diline alan zady-da ýok. Onda sejde wajyp bolmaýar. Emma okasa, okap-da öz okanyny gulagy eşitse, ýa eşitmesin, okypdyrmy, näme bolýar, şoňa sejde wajyp bolýar. Bu bir gürrüň. Ýene-de sežde wajyp bolýar, eger aýaty seždeden bir keleme bilen öňünden ardyndan bir harp okysa. Emma ahyrky aýa bardan ahyrky aýy sure Ikra. La tuti'hu da. Tuti'hu bir kelime. La tuti'hu bir kelimeden bir harfde artdy, öňünden ardyndan fark etmeýär. Kella la şo taýda şony okyda. Waqtarib da iqtarib aslynda waw bir harf, iqtarib bir kelime. Şony okysa näme bolýar? Hotbaga sejde şol adama wajyp bolýar. Indi şo biziň hemme ýerde wajyp bolşy bar. Indi sejde wajyp bolanda näme bir kynçylygy ýok. Aňsatjak kybla garşy oturýarsyň. Aňsatjak ýyllandy. Kybla garşy oturýarsyň, Allahu Ekbere sejde etýärsiň. Azyndan üç sure Sübhane Rabbiyel A'la aýtýaň, oturýarsyň, boldy şu. Başga bir zat ýok. Niýetiňde sejdeýe tilawat bar, sejde etýärsiň. Ýogsa-da göwün galýarsyň, dikje duran ýerinden, niýetiňde sejde tilawat bar, Allahu Ekber diýip etek gaýtýaň, sejde etýäň, tamam boldy. Muňa diýýärler sejde-i tilawat. O türkmen ili arasynda Oňa bir arapça doga niýet öwredipdirler. Niýet kalby dogasy kifaýat etýär. Omaň yzynda eliňi galdyryp, Sejettu lirrahman we amentu birrahman men şu açym häli hemmesem kitabda göremak. Şu form sejde tilawata tertip gurlanmalyny. O dogada ýok zat däl, Mişkatda bar şu doga. Ýöne sejde tilawatdan şeýle däl. Wallahu alam men gören ýerim ýok. Pes onda ýaňky gürrüň. Indi sejde telawat wajyp bolýa, eger aýany eşitseň. Hamana hemsaýa okypdy men eşitýän. Eşitjek diýip eşitýän ýa hot-bu-hot eşitýän fark etmeýär. Sejde näme bolýar adama wajyp bolýar. Onsoň ýene sejde wajyp bolýa ymama uýýarsyň. Gelip ymam ymam bolupdy, ymam öz namazynda näme etýär aýat sejdäni okaýar. Şotgod näme bolýar? Şo ymam bilen bile sežde etmeklik wajyp bolýar. Indi bir adam aňyrdan gelipdir, ymama üýüpdir, ymam aýat seždäni okypdyr, be eşitmäpdir. Üç aýa geçer ýakyn sežde etmese bolýar-da. Ýene-de şo ymama görä näme etmeli? Şol sežde sehw, ýagny sežde tilawat etmeklik gerek ýaly. Şu suratynda. Emma muktadiň özi hamana bir adam ymamyň yzyna üýüpdi, Öz-özünden aýat sejde okaýar. Ne muktadiýe wajyp bolýar, ne ymama wajyp. Düşündirip bildiňmi? Ymam okysa, ymam özüne-de wajyp, millete-de wajyp, hemme bilelikde sejde etýärler. Emma yzyndaky bir adam am adam diýildi hamana, öz ýanyna özi ymamyň yzyndan okyman durýar bir zat. Gapdalyndaky eşidýär. Oň özüne-de wajyp däl, ymama-da wajyp däl diýýär. Şo suratda. Onam bir zenana aýbaş gören bolsa, haýyr. Ýa-da nifas, oglan dünýä gelen bolsa, eşitsin, oňa şu suratynda okymaklyk hökülen dogry diýdi özi. Zenana haýyz bolanda, ýa şu suratynda nifas, oglan dünýä gelende, ta arassalanýança, ýa fark etmeýär, erkek heleý bolsun, Ýaňky ini haram bolar. Kuran okamakdan küllen näme bolýar? Haram bolýar. Indi bir zenana aýbaş bolsa ýa şol nifas bolsa, sejde telawat oňa okamaklyk dogry däl, eşdanda bilende oňa sejde wajyp bolmaýar. Şo surat. Odam bir adam ýatan bolsa, ýatan adam eşden aklar. Bir adam däli bolsa, o däli adamdan küllen namaz afuda. Oňa akly ýok, bilýäňmi? Ýa bir oglanjyk bar. Oglanjykdan hem mükellef däl. Ýa nauzubilla bir kafir bar. Okan oglan boýnuna sejde tilawat wajyp bolmaýar. Ýene sejde tilawat wajyp bolmaýan ýeri bar. Hamana ilen eken mikrofon bar. Şu taýda Kuran goýup durlar mobaýlyň üsti bilen. Ýa radiodan, ýa telewizordan okyp durlar. Şol ýalykdan eşidende sejde wajyp bolmaýar. Meger iňki mustagym biri okyp duran bolsa. Men oňa mobaýldan goýýan-da, ýa radio goýýan, ýa telewizionda eşidýän. Ýok, indi men özüm okyp durun. Özüm okyp duran bolsam, ýa telewizion pahşy mustagym şu wagt hody program bernamany ejra edip durlar şu wagt. Şu wagt aýdyp durlar. Düşündirip bilýärmi? Şo ýagdaýda bolsa sejde wajyp bolýar. Ýok, geçenki filmleri Ýa mobaýldan, ýa radio geçenki gürrüňleri aýdyp durulan bolsa, sejde wajyp bolmaýar. Radio şu wagt ejra edip durla bernamany. Sagat altyda ahun çagyryp durlar, hut altada ahun baryp dur şeýle, şu wagt şu zady gürrüň berip dur, äýni mustagymda şu wagt. Şo näme bolýar, sejde şoňa wajyp bolýar. Bu-da bir gürrüň. Ozam sejde öz bir giňişlik ýeri bar, ýöne gijäňräk-de goýup etseň bolýar. Bir daran-direň ýeri bar. Giňişlik ýer nirde? Namazyň daşynda. Sen şo sejde Kuran okyp otyrdyň. Idessemaun şakgat okaýaň, bir sejde. Ikra ýene bir sejde. O ahyrynda sejde etýäň. Wagty giňişlik. Soňram etseň bolýar, ýöne etmeseň gawy. Gawy şol ýakynjakda sejde etmekde. Soňram gijä galan bolsa günäkärçiligi ýok eken. Bu bir wagt giň wagtda, bir daraň direň wagty bolýar. Daraň direň wagty nirde? Namazyň içinde. Namazyň içinde okaýsaň indi ony gijä goýup bolmaýar. Ýa şo okan ýeriňde, ýa şo okan ýeriňden üç aýat nahaýat geçmeli. Ýogsam näme bolýar? Yzyndan jerimesi bar. Jerimesini soňra inşallah gürrüň ederis. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.